Türkmenistanda internetin tezligi görülüp eşidilmedik derecede hayırladı. VPN hyzmatlary petige diredi. Tutuş Türkmenistan boýunça internetin tezligi düýbünden pese gaçdy we VPN hyzmatlarynyň tas ählisi petiklenýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Öň işläp duran tölegli VPN'ler hem işlemegini besetdi diýip çeşmeler aýdýarlar. Türkmenistanda internet tezliginiň görülüp eşidilmedik derecede pese gaçmagy we VPN hyzmatlarynyň köpçülikliğin petiklenmegi ýurduň ähli sebitlerine bolup geçýär. Türkmenistan internet turuna özüniň ýeketäk internet providerynyň Türkmen Telekom milli aragatnaşyk operatorynyň üstü bilen birigýär. Ähli VPN'ler şol sany tölegli VPN'ler işlemegini besetdi. Tezlik düýbünden peseldi. Beýle pes tezlik internetimen ozal görmänim diýip ýurt içine çeşmemiz anonimlik şertine gurrun berdi. Garaşly Türkmen Nokot News neşri hem 11 aprelde ýurt içine çeşmelerine salgylanyp soňky günlerde Türkmenistana internet petiginiň geriminiň güýçlenýändigini habar berdi. Neşir ýurt içine VPN hyzmatlarynyň petiklenýändigini belledi. Düýwa başanyň Kaliforniýa ştatyna ýerleşýän Cloudflare internet hyzmatlary kompaniýasy ýekşen we Aşgabat wagty bilen akşam saat 7-den başlap Türkmenistana internet tezliginiň düýpli peselendigini anyklady. Cloudflare radar Türkmenistana internetiň tas dolu diýen ýaly öçürilendigini aýtdy. Kompaniýanyň web saýtyna görä Türkmenistana internet 12 aprel seşenbe gününe çenli henizem düýpli bökdelýär. Türkmen hökümeti maglumat giňişligini berk çäklendirmekde tanalýar. Odnoklassniki, Kontakte, Facebook, Twitter we Instagram ýaly iri sosial torlar ýurtda petikli bolmagyny galýar. Galy berse de garaşsyz habar neşirleriniň web saýtlary häkimetler tarapyndan petiklenýär. Ulanjylar garaşsyz maglumat almak üçin internet petigini böwüsýän gurallardan şol sany Siphon, Lantern, Orbit ýaly VPN'lerden hemde Tor ýaly howpsuz browserlerden peýdalanmaly bolýarlar. Ýurduň bir welaýatyna habarçymyz soňky 2 hepdeden gowrak wagt bäri internet aragatnaşygynyň hiliniň iriderli yaramazlaşýanyny ünsü çekýär. Galy berse de habarçymyz özüniň bolýan sebitini häkimetleriň VPN usullaryna garşy görüşiniň ýowullaşýanyny habar berýär. Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwründe VPN usullaryny jerime bilen gorkutulýan bolsa, indi Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri VPN usullaryny 15 gün möhlet bilen tutsak etmek haýwatyna atýarlar diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol VPN usullarynyň bir näçe ýyl möhleti türme tutsaklygy bilen gorkutulýanyny hem aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistana internetiň bir çäklendirilmegi bilen telefon ustahanalary VPN usulçylygy bilen meşgul bolýarlar we telefondan baş çykarýan käbir hünärmenler telefonlary VPN gurnamak arkaly gazanç edýärler. Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow öz döwrüne ýaýwanlandyran internet çäklendirmeleri zerarly 2016-njy ýylda serhesiz reportyorlar tarapyndan internetiň ganym düşmanlarynyň sanyna goşuldy. Öňkü prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine kasam kabul edenine döwlet siýasatyna özgörüş wada bermedi. Munyň ýa ýurduň öňden bäri dowam edýän internet çäklendirmeleri hassa berkedilip dowam etdirilýär. Ýurt boýunça emele gelen internet bökdönşligi täze prezidentiň wezipe girişmeginden 3 hepde gowrak soň bolup geçýär. Azatlygyň habarçysy ýurduň bir sebitine altyn asır mobil operatorynyň hyzmatlarynyň hiliniň hem soňky 2 hepde gowrak wagt berip pese gaçanlygyny habar berýär. Düýbi Britaniýada ýerleşen Cable saýtynyň bilermenleriniň geçiren barlyklaryna görä dünýäde iň hayal we iň gymmat internet Türkmenistanyň ilatyna hödürlenýär. Muňa garamazdan Türkmen hökümeti ýurduň tas ähli pudoklaryna sanly ulgamlary ornaşdyrmakda öwünýär. 11 aprelde Türkmenistan hava ýollarynyň ýene bir ýörüýti uçuşy Türkmenistandan Minske we Ýygyna amal aşyrdy. Bu barada habar berýän Belarusyň Hajun proýektine görä Minskden Türkmen hawa şäherine ýakynda charter uçuşyny amal aşyran bu kompaniýanyň öňkü uçarynyň Ýygyna gonmagyna galp bomba howpy sebäp bolup durýatlyk. 8 aprelde Minskden Türkmen hawa şäherine charter uçuşyny amal aşyran Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçary howa galanynyň 1 sagat geçip geçmänke Ýygyna gaýdyp Minskiň aeroportuna gyssagly gonmaga mejbur bolupdy. Uçar şonda 4 sagatdan soň 9 aprelde Türkmen başyda eden aralyk duralgasy bilen Türkmen hawa şäherine
aşypdy. Türkmenistandan Belarusiýa ýene bir uçaryň baryp gaýdanlygyny Belarusyň Hajun proýekti 11 aprelde günü ortadan habar berdi. Şu gün saat 11:20-de Türkmenistan howa ýollarynyň Boeing 737-82K kysymly uçary Türkmenawat howa menzilinden Minsk şäherine uğrady. Ýygyna gaýdyş reýsi akşam saat 19-a planlaşdyrylýar diýip Twitter'da 11 aprelde ýerleşdirilen maglumatda aýdylýar. Şeýle-de bu maglumatda Minskden Türkmenawat şäherine guralan öňkü uçaryň gysgalyk wonmagynyň sebäbiniň partlama barada galyp doýduruş bilen bagly bolanlygy habar berildi. Bu uçar odal 8 aprelde Minske geldi. Uçuşyň Türkmenistanyň hökümetiniň buýrugy bilen guralanlygy habar berildi. Şol gün Minskiň aeroportundan uçandan soň uçar galyp bomba howpy sebäpli ýygyna gaýdyp geldi diýip Hajun proýekti Twitter'da ýazdy. Minskden uçan ýene bir uçaryň gysgalyk wonmagy bilen bagly ýagdy 11 aprelde ýüze çykdy. Özbekistan howa ýollarynyň Airbus A320 kysymly uçarynyň HY710 Minsk-Daşkent reýsi bombanyň goýulanlygy barada näweli biriniň eden habaryndan soň Orsetň Domodedow aeroportuna goňdy. Mundan öň Azatlyk radiosuna Türkmen howa ýollarynyň 8 aprelde Minskden Türkmenawat şäherine uçup ýygyna gaýtmagyna degişli ýagdaý barada ma'lum bolýarly. Flight Radar ullugynyň habaryna görä T5784 reýsi Minsk howa menzilinden uçupdy. Uçarda 150 töweregi ýolagçy bardy. Emma uçar 7300 metr beýiklikden soň petelip başlapdyr we tersine uğrapdyr. Şol gün akşam saat 8:33-de Boeing 737-82K Belarusyň paýtagtyndaky aeroportda gysgalyk goňdy, ýagny uçar howada 55 minutlap bolupdy. Onuň gysgalyk gonmagynyň sebäbi resmi taýdan düşündirilmedi. T5784 reýsinde bolan bir näçe ýolagçy ekipaj agdalarynyň birine salgylanyp, uçaryň ganatynyň birinde dören näsazlygyň onuň gysgalyk gonmagyna sebäp bolanlygyny azatlygy habar beripdi. Olaryň sözlerine görä ekipaj agdalarynyň biri ganatyň ýaralanlygyny aýdypdyr. Ýöne näsazlygyň haýsy ganatda tapylanlygyny anyklamak mümkin bolmady. Soňra metbuat çeşmeleri uçaryň gysgalyk wonmagynyň sebäbiniň galyp bomba howpy bilen baglydygyny habar berdiler. Gararsız Neşir Türkmen News Belarusyň aviasiýa pudawndaky bir çeşmetine talgylanyp, dispetçeriň uçarda bombanyň bolmagy barada uçar komandirine ma'lum edenligini, şeýle anonim habaryň Minsk howa menziline gowşanlygyny habar berdi. 4 sagatlap Belarusyň ýöreýte hyzmatlary ýolagçylary, goşlary we tutuş uçary barlapdyr. Şüpheli zat tapman ekipaja gitmäge ruhsat berilipdir. Uçar 9 aprelde Türkmen başa tagaman goňdy diýip Türkmen News öz habarynda ýazýar. Şol uçar Türkmen başydan soň 9 aprelde Türkmenawada barypdy. Häzirki wagtda Türkmenistanyň daşyna ýygyderli howa gatnawlary bolmazdan daşar ýurtlarda galýan müňlerçe türkmen raýaty hökümetiň guraýan seýrek charter uçarlaryna doly garaşly bolýar. Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020 ýylyň mart aýynda beýleki ýurtlar bilen ýygyderli howa gatnawlaryny besetdi. Türkmen hökümeti tarapyndan raýatlaryny daşar ýurtlardan alyp gaýtmak üçin guralýan ýöreýte uçarlarynyň sany howa gatnawyna bolan islegleri kanagatlandyrmaýar. Türkmenistanda musulmanlar üçün mukaddes hasaplanyan Ramazan aýynyň başlamagy bilen Aşgabatyň häkimetleri ilata ardan bahadan et satyp başlady. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda ýeti ykdysady kynçylyklaryň, adyk gytçylygynyň we gymmatçylygynyň dowam edýän wagty ilat arasynda ardan ete talabyň ören ýokurdygyny habar berýärler. Habarçylarymyzyň maglumatyna görä bu et geçen hepdeniň ahirinde çoğunlu ýaşaýyş massivinde satylyp başlandy. Eti satýan telekeçiler onuň tutuş Ramazan aýynyň dowamında hepdede 3 gedek satyljakdygyny aýdýarlar. Ete malyň ýüregi, ýagy hem garlyp berilýär. Oňa adajyk bagyr we öýken hem atypdyrlar diýip ýerli ýaşaýjy anonimlik şertinde 11 aprelde gurrun berdi. Habarçylarymyz etiň we üwelen etiň saat 9-14 aralygynda satywa çykarylýandygyny, olaryň her bir kilogramynyň degişlikde 40-50 manada deňdigini aýdýarlar. Etiň bazarlardaky bahasy 70-80 manada barabardyr. Habarçylarymyz etten satyn almak isleýän raýatlaryň sanynyň juda kendigini nowata duran adamlaryň arasynda uruş dawanyň ýygyderli bolýandygyny hem habar berýärler. Täze prezident ilatyň öňünde öz hormatyny artdyrmak maksady bilen mukaddes Ramazan aýy münasibetli hepdede 3 gedek et we üwelen et satywa çykarýar. Nowatda ummasyz aljy bolup et satyn almak dawa jenjeller we hüjümler bilen utgaşýar. Munyň ilaty kömekdigi ýa halkyň üstünden gülmekdigi belli däl diýip ýerli ýaşaýjy belledi. Türkmenistanda
soňky bir näçe ýylyň dowamında ilatyň ykdysady şertleri barha yaramazlaşýar. Döwlet dukanlarynda un, çörek, ýağ ýaly azyk önümleriniň üpçünçligi ýitileşýär. Munyň bilen bir wagtda bazarlarda azyk önümleriniň bahalary ýygyderli gymmatlaýar. Häkimetler ýurtda geçirilen uly bayramçylyklaryň ýa-da möhüm syýasy wakalaryň öňü sirasynda azyk bolçulugyny, arzançylygyny we köpdürlüligini döredýär. Döwlet dukanlarynda käbir gyt önümler peýda bolýar we bazarlarda bahalar petelýär. Ýöne bu ýagdaý gysga wagt dowam edip, bayramçylygyň ýa syýasy çäräniň ýygyny aradan aýrylýar. Şeýle ýagdaý soňky edek 12 martda geçirilen prezident saýlawlarynyň öňü sirasynda bolup geçdi. Şonda yerli kärhanalar tarapyndan öndürilen önümler şol sanda ýumurtga, şiireli içkiler we ýarym taýýar haritlar arzanladyldy. Emma 15 martda saýlawdan 3 gün geçip geçmänkä habarçylarymyz arzan haritlaryň gaýtadan gymmatlandygyny, arzan towuk butlarynyň we çöregiň satuwdan ýitendigini habar berdiler. Galyberse de martyň ahirinde habarçylarymyz Remezan aýynyň öňýany onsuz hem dowamly gymmatlaýan azyk haritlarynyň bahalarynyň ýene ýokarlanyp başlandygyny habar berdiler. Habarçylarymyz 11 aprelde paýtagtyň bazarlaryna nyrklara salgylanyp, haritlaryň bahalarynyň saýlawlardan soňra ortaça 15 göterim ýokarlanandygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä saýlawlardan öň bananyň 1 kilogramy 18 manada deňdi. Häzir ony hiline görä 22-25 manatdan satyn alyp bolýar. Almanyň kilogramy 9-10 manatda, häzir 17 manat bahalanýar. Habarçylarymyz teke bazardaky käbir azyk önümleriniň bahalary barada hem maglumat berdiler. Olaryň sözlerine görä 1 litr ösümlik ýagy 33-35 manat. Pomidoryň 1 kilogramy 3 manat 90 teňe, ýeralma 6 manat 90 teňe, hyýar 3 manat 90 teňe, soğan 4 manat 90 teňe, apelsin 10 manat, käşir 3 manat, şeker 16 manat, ýagsyz süzme 15 manat we ýagly süzme 20 manat bahalanýar. Soňky ýyllarda Türkmenistan ýurt raýatlarynyň azyk üpçünçligini doly kanagatlandyrmakda kynçylyk çekýär. Muňa garamazdan döwlet mejlis erişdeleri ýurtda bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň höküm sürýändigini öňe sürmekden el çekmeýär. Lewap welaýatynyň Fara we etrawyna ilatyň elektrik energiýasy, suw we tebi gaz üpçünçligi hadasyz bolmagyny galýar. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy 12 aprelde Sewitden habar berdi. Ilatok, suw we gaz bilen diňe agzaçar we agyz beklenýän wagty 2 sagat töwre üpçün edilýär. Soň ýygy-ýygydan kesilýär diýip Faraply ýaşaýjy Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä Fara welaýatynyň tok, suw we gaz üpçünçligi zerur infrastruktura ýetmezçiligi sebäpli bökdelýär. Turbolaryň ýarylmagy, olaryň doly hatardan çykmagy, transformator zerurlygy we beýleki problemalar Fara welaýatyny köseýär. Öňkü Buhara köçesine turbolaryň ýarylmagy hemişe bahana, remont bahanasy bilen suw kesmekde we urildi diýip bir ýerli ýaşaýjy habarça gurrun berdi. Ýerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä Farapda häkimlik binasynyň ýerleşýän köçesinden başga köçeleriň ýaşaýjylary hadasyz agyz suw üpçünçligine sebäp bolýarlar. Paýtagat Aşgabatdan 600 kilometr töwre aradaşlykda ýerleşýän Günnogor Farap etrawy Özbegistan bilen serhetleşýär. Azatlygyň habarçysy etrawyň ýalkym obasyna ilata berilýän tebi gazyň basyşynyň pesdigini we o wilat üçin elektrik energiýasy bilen üpçünçiligiň uly mesele bolmagyny galýanyny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä bu sebitleriň suw üpçünçiligini ýoly goýmak üçin 40 kilometr udynlykda suw turbosy we 4 tane elektrik transformator gerek. Ýollar we köprüler hem gözgyny, emma baş mesele tok we suw diýip bir oba ýaşaýjy habarça gurrun berdi. Elektrik üpçünçiligi bilen bagly meseleler hatda mektep jaňlaryna çenli öz täsirini ýetirdi. Habarçynyň maglumatyna görä etrawyň 15-nji orta mektebi elektrikli jaňdan el çekip el bilen haklaýan jaň ulanmaly bolýar. Sapaklaryň arasyna ara kesmäni keskitleýän elektrikli jaň deregini el bilen haklaýan jaň sesi bilen ara kesmä çykylýar diýip bir Faraply habarça gurrun berdi. Türkmen hökümetiniň maslahatlaryna adatça ýurdun öz ilatynyň ençeme ýyllardan bäri kösenýän tok ýetmezçiligi barada kiramagy söz aýdylman. Munyň deregine ýurtda öndürilen elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara eksportyny artdyrmak barada gurrun edilýär. Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň ýanwaryndan başlap suw elektrik energiýasy we tebi gaz ýaly ilata çäriýek asyrlap mut bilen ýeňillikli haritlary hyzmatlary ýatyrdy. Bu karar halk maslahatynyň 2018-nji ýylyň sentýabryna geçirilen mejlisinde kabul edildi. Şonda ilatyň
durmuş derejesiniň ýokary galanlygy aýdylypdy. Emma azatlyk ýurtdaky dowam edýän ýeti, ykdysady krizisiň gytçylygyň we gymmatçylygyň arasyna gurupdan düşen ilatyň güni gözeran aladalarynyň hasem kıynaşanygy barada dowamly maglumatlar beripdi. Mundan öňe Farap häkimetleri gazy tygyş etlemek tagyrlalarynyň çägine habarçynyň maglumatyna görä sebitde oba hojalyk ekinleri ösdürilip ýetişdirilýän ýyly dyşganalary tebii gaz üçinçiligini mahrum edipdi.